Xadar deňdiňiň meýdany adaly. Russiýanyň Ilimler Akademiýasynyň Okeanologiýa institutynyň alymlary soňky 30 ýyldan bäri Xadar deňdiňiň meýdanynyň 7,4 ýa-da 28.644 ine-dördül kilometr adalandygyny anyklady. Gödökçilik edijileriň maglumatlaryna görä, Xadar deňdiňiň suwunyň derejesi 1995-nji ýyldan bäri her ýyly ortaça 10 cm töwereg peselýär. Bu döwrüň içinde suwuň derejesi tas 3 metr aşağı düşdi. Deňdiň derejesiniň peselmegi eýýän Volga Xadar gämi gatnaw kanalynyň we Xadar basseýniň portlarynyň ýalpaklaşmagyna getirdi. Bu bolsa gämi gatnawyny kynlaşdyrýar. Mundan başga-da kenaryň çägi ilatly nokatlardan ýa-da çekilýär diýip barlaklaryň esasy awtory, institutyň baş ilmi işgäri Andrey Kostenoy belleýär. Çaklamalara görä 21-nji asyryň ahyryna çenli Xadar deňdiniň derejesi 21 metr aralygynda peselip gider. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Ona Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmaklygy hem unutmaň.